Gelje giýmek mümkinmi? Girdim eýýäm sag bol oturyber gel. Aý gelje öýlenjek bolýan-leý şu Tilläni tanaýaňmy lagy balon sürýän? Şony diýýän söýdüm däli bir bakyşda. Diýipden çoty aşyk boldum indi öýlenjek bolýan şony gaýrat et öýleneli geneje. Özümem şul Ýyldyz restoranyny ýörite salgy berdiler därew bilýäňmi? Ýubileýniň ugrunda nebit-gaz elitgalaň arasynda diýip zordan tapdym indi geldim şta. Indi men öýlenjek bolýan. Öýlen, öýlen bir zat ýok. Ilki bilen-ä biziň Ýyldyz toý mekanymyzy saýlap gaty oňarypsyň. Aha, näme üçin beýle? Sebäbi biziň toý mekanymyz beýleki toý mekanlara seredeňde gaty amatly. O nähili beýle bolýa? Sen pikir etýän bahaňdan yzyndan iki nol aýyrýaň şo bolýa. O näme pribyl galýar-ow size? Pul bilen işiň bolmasyn. Be, onnoň? Biziň aşpezlerimiz aňrybaşy Naýbaşy aşpezler. Aý ne? Onda? Siziň toýuňyza bizden sowgadam bar. Aý sowgadyňyz-a bilýän-ä gelneje. Bir çeýnek bilen iki käsedirler. Ýalňyşdyň. Toý bezegleri bizden. Aý nätdiň-eý? Onuň? Tansçylaram bizden. Aý nätdiň-eý? Aý jigim. Aý jigim. Eliňi goýber aşak. Goýber. Ondan sowgat barmy? Siziň toý güni girmeli salonymyzam bizden. Aý nätdiňaý? Onuň Toýda aýdym aýtmaly bagşylaryňyzam bizden. Aý nätdiňaý? Gelje. Haw. Gyzam sizdenmi? Ýok, gyzy saboý getirmeli. Aý nätdiňaý? Bolanyna görä onam sazlaýmaly ekeniňiz-ä.